Ýewropanyň medeniyet paýtagty Özegi Üniversiteti İstanbulda ýerleşýär. Hemmäňize salamlar. Men bilşiňiz ýaly Alazim danışmanlygyndan owulnur. Özegi Üniversiteti 6 tane fakультeti, 2 tane Hünärmet mektebi we 3 tane instituty ölçünelýär. 6 fakультetde kosmonautika we aviasiýa, hukuk, jemgyýetçilik ilmleri, biznes ýaly urlar ölçünelýär. 3 tane instituty bolsa, ilim, jemgyýetçilik we biznes ýaly urlar ölçünelýär. Şeýle-de amaly ilmler we daşary ýurt dilleri ýaly 2 kollej hem ölçünelýär. Özegi Üniversitetinde jemgy 8440 tane talip ýaşlar üçin edip, olaryň 997 tane daşary ýurt talipleridir. Bu ýerde jemgy 138 tane okuw otaglary bolup, olardan 3 tane uluzal, 62 tane barlyghana we 47 tane gözlem otaglary we başga da bir näçe ýöreler bardyr. Onda näme? Özegi Üniversitetiniň ýene-de taliplere nähili şertler döredip berendigini bilmek isteseňiz, sosial mediada bize podpisasiýa ediň we like basyň sebäbi ilim we bilim adres Alazim danışmanlygy size ynamly çögütdir.